Güýzgülüm, Aýdyşyk. Awtorlary Amanyelli Babaýew. Hemde Sevinç Muratgelliýewa. Okuýarlar Tawus Pirmedow. Cemşit Hajymamyatow. Gydyr kürtäň atynymsyň başyny. Toyuň toýlap gidip barýan oýundan. Käte özläp ogryň garap daşyňa. Ya bilmedim. Bir çykmadım küýüňden. Gidip barýan gyzyl kürtäň içinde. Gözüm ýaşly seni gözläp her ýerden. Niçin ykbal ýolumyz aýyrdy? Ya da sen gaçdyňmy? Edidim serden. Bir daşyňdan dile edip Allahdan. Düýse ýorup ähli bolýan zatlary. Seni men elimden alyp ağladyn. Şeýle bir ýazgardym, ýedi İçimden geçýärdi durly pikirler. Ne edip ýaşarnyka inni men sensiz. Sen barada aýtsam meni ýakarlar. Yürekden söýýädim men seni çensiz. Ykbal meni niçin ýogdarydyň? Garalyganatym aldyryp taýym. Biraz hermen kime bähbet aradyň? Aýra salyp, ol gözelden mylaýym. Çıkıp bilmän enatam sözünden. Razy boldum hiç görmedik ýigidimi. Ýaşakmasyn diýip olan gözünden. Ömrümi bahşetdim egdäň çigdini. Elden verip, bu giň dünýä sygmadym. Senden özge ýokdy göwün berjegim. Arzuwlarymyň miwesidiň ýygmadym. Hoşgal bolum. Baktly bolsun geljegim. Ökünsem de enne hiç peýdasy ýok. Giderme men üçin edýid wagtyňy. Enne geçen günler ýyda gaýdanok. Allahdan dileýän senem bagtyňy.